Salam gowmusyňyz. Halyňyz ýaşymy? Bu video Garadaşy türkmenler hakynda. Awa köp wagt boldy video zat goýup bilmedim, ýaman görmän. Esip edenden ýene dowam ederiz. Men öňkü videolarymda da şunu adap geçedim. Soltanşa Halipanyň aýdyşy ýaly. Şuňa ýalňyş bir düşünje bar, tiratypolaryň olaryň atlarynyň öwrenilmegi ýyl içinde tiraparazlygy ösürýär diýip. O ýalňyş bir zat. Ýöne aslında hakykatda böyle düýünden tersine öz asyň bilmezlik, diňe bir türkmen taýpalaryň däl, eýsem türki halklaryň şeýle de goňşulukda ýaşaýan halklaryň gan garyndaşlygyna, olaryň aglawasynyň asyl köküniň gelip çykyşynyň şol bir göz başdan gaýdýanlygyna düşünmezlik, tiraparazlygy we milletçiligi döredýär. Gaýtan bilsek, näçe bilsek şonça ödümüz üçin gowy, kökümüz birdegi belli. Ýöne muny bilsek, şo maýda çüýde maglumatlary öwrenip goýsak, ödümüz üçin gowy. Yine bu videodaky maglumatlaryň köpüsini men şu kitapdan aldım. Atajakiýewiň kitaby «Очерки происхождения и формирования türkmenskого народа в эпоху Средновековья». Ýagny türkmen halkynyň orta asyrda emele gelişi döreýişi we onuň taýpalaryň tireleriniň bölünişi, göç eden ýerleri şu hakda kitap, gyzykly kitap, size maslahat berýän, okuyup görün. Ve yine Awul Bahadır Hanyň 17-nji asyrda ýazan türkmenleriň nesil daraxty, ýagny şejere-i terakimi bu kitaby hem okuyup görün, gyzykly maslahat berýän. Videolardaky bilişiňiz ýaly oguzlar, iki bölünýär, bozoklar, üçoklar ýa-da sag ganat, sol ganat diýip görüşiňiz ýaly bozoklarda, ýagny sag ganatda ýazyr bar. Ýazyr dükör, dodurga, ýaparly Ayhandan gaýdýar. Bilişiňiz ýaly türki milletler Söwür tarapdan, Altay tarapdan gaýdýarlar, ýuwaş-ýuwaş Gunwatara tarap. Bizim hemmämiz şo taýdan gelip çykdyk. Soň oguzlar iň köp Gunorta, Kazakstan sewitlerinde ýaşadylar, oturdular. Maňyşlykdaken ýaşadyk. Görüşiňiz ýaly aşagda ýene Oguz ýawgy döwleti bolan 750 we 1055-nji ýyllar arasynda görüşiňiz ýaly maňyşlygyň töwereginde ýaşapdyrlar. Soňam oguzlar görüşiňiz ýaly maňyşlykdan aşağı Gunwatara, ýokardan Kafkasdan geçip çar tarapy dargapdyrlar. Ýa-ni aýdanym oguzlaryň 24 taýpasynyň biri bolan ýazyr, şo Garadaşlar ýazarlardan gaýdýar. 12-nji asyrdan bäri çeşmelerde ýazyr ýa-da Garadaş adylgylary bar. Ýa-ni aýdyşymyz ýaly türkmenliň köp bölegi köp wagtda maňyşlykda oturup ýaşady. Ondan soň ýuwaş-ýuwaş göçüp başladylar. Ýazyrlar hem maňyşlykdan aşağı düşüp Balkan dağlarynda ýaşaýarlar. Soň çeşmelere görä 13-nji asyrda Günorta Türkmenistanda ahalda Ýemreli we Alili we Nohurlar bilen bile ýaşap başlaýarlar. Mahmud Kaçkırlynyň Türki dilleriň diwanı adly eserinde sözlüğünde ýazyrlar ýazgyr diýip geçýär. Soň şo gydyşyk galyp ýazyr bolýar. Mahmud Kaçkırlynyň Türki dilleriň diwanı adly eserinde, ýani onuň sözlüğünde ýazgyr diýip geçýär. Soň o gy harp düşüp galyp ýazyr bolýar. We ýene şo Kaçkırlyda ýazyrlaryň tagmasy ýene görüşiňiz ýaly şuň ýaly videoň başynda da iň ýokarda Garadaşly hakynda diýip videoň başynda ýazyp durdy. Şoň ýokarsynda şo tagmasyny men goýupdym. Awul we Reşideddiniň çeşmelerine görä ýazyrlaryň tagmasy sy harpyna meňzeş bolan. Ýazyrlaryň oňany bolsa, ýagny totem, burgut, käwri çeşmelerde laçyn, käwrilerde elguş çeşmelere görä üýtge. Oňan näme diýmek? Oňan tagma ýaly ýöne bir totem, ırm edip bir belgi bolan, bellik işaret bolan her taýpaň. Bu bizim İslam dininden öňkü inanışymyzda bardy. Oňanlar kuş ýa-da başga haýwan ýa-da agaç bolup biler. Oňanyň asyl manysy diýeli bir adam öldü, ölenden soň onuň ruhy başga bir haýwana ýa-da kuşa ýa bir agaça geçe diýip inanypdyrlar. Şoň üçin her taýpaň şoňa oňany bolan. Ýöne soň İslam dinine geçenden soň o zat galyp gidýär. Ýazyr sözüniň manysy Reşideddine görä köp ýurtly, ýurdu giň diýmek. Bu belki zat bilen bagly bolup biler. Ýazgyr bir zat ýazýarma, ýazmak işlegi oňa gyr goşulyp ýazgyr bolup biler. Belki şo giň diýmek.
Awul gazyda bolsa onuň manysy ilde iň ulusy diýmek. Ýazaryň manysy. Muhammed ibn Najib Bakranyň Jahannama adly eserinde 13-nji asyrda ýazarlar hakda şular bar. Ýazar bir türki oğul taýpasy Balkan dağlarında ýaşaýarlar. Ine şu taýda kartada görkezip maňyşlykdan aşağı düşüp Balkan dağlarynyň töwerinde ýaşaýarlar. Olara maňyşlykdan we Horasandan beýlik taýpalary goşuldy we güýçlendiler. Soňra olar Şähristana we Ferawa geldiler. Şu taýda bir galada ornaşýarlar. Ferawa diýeni häzir Paro var. Paro bibi hem şu taýda. Ýazarlar, ýani garadaşlar gelip şu taýda ýaşap başlaýarlar. Görüşüňiz ýaly Paro zady ýakyn Kızlarwada. Soň aşagda da Paro bibi bar görünsüňiz keramatly ýer. Ibn al-Asir'in El-Kamil fi Tarih diyen eserinde, yani manisi kamil tarih ýa-da İslam tarihi 1160-njy ýylda ýazarlar Balkanda Ýagmyr han bilen ýaşaýardylar. Harizmşalar ýazarlaryň üstüne çöýýärler. Ýazarlar Horasandan kömek soraýarlar we bilelikde Harizmşalary ýeňýärler diyen bellik bar çeşmede şeýip ýazylyp gidilen şu eserde. Awul Gazy Bahadyr hanyň Türkmenleriň şejeresi adly eserinde 1659-njy ýyl ýagny 17-nji asyrda şulary ýazypdyr. Ýazarlar Horasana gidip Durun töwereklerinde ýaşadylar. Şonuň üçin Duruna ýazarlaryň ýyly diýilýär. Käwir ýazarlar Duruna ýakyn ýerlerde, dağ eteklerinde ýerleşdiler. Ekrançylyk bilen meşgullandylar. Häzirki wagtda bulary Garadaşy diýýärler. Diýmek şu 16-17-nji asyr töweregi olaryň atlary ýütkäp ýazarlara Garadaş diýip başlaýarlar. Ine şu kartada görüşüňiz ýaly Garadaşlar şu töwerekde ýaşadylar ahalda. Çandyr, Sumbor aşagda, soň Paro, Bendesen, Durun, Bamy şu ýaşyl çyzygyň içinde şu töwerekde Garadaşlar ýaşady. 17-18-nji asyra çeldi. Bu hanlaryň çeşmelerinde şeýle ýazylan. Munich we Agehin ýazan zatlary 1816-njy ýyl. Hyýwa goşuny Hasar dağyň aňry ujunda ýaşaýan garadaşlary göçürjek bolup Çandyra ýetýärler. Ýani şu kartada görkezdim men ýene Çandyr. Daha şowdak Çandyr däl, bu ahaldak zatda Balkandak Çandyr. Garadaşlar 150 öý bolup suw boýunda ýaşaýardylar. Ýani Çandyr, Sumbor şolaň emesi zadyň suw kenary. Soň olary Hyýwa hanlygy olary şeytan gala göçürýärler. Garry gala goloý ýer. Garry gala ine Mahtumul diýip häzirki ady Mahtumul şu töwerege. Soň garadaşlar bilen ýomut ýemreli gökleň ýaly beýlik taýplar Hyýwa goşunyna goşulýarlar. Hyýwa hanlarynyň çeşmelerinde ýazylan zatlar. Ýene bir Hyýwa hanlarynyň arhiwinden 1825-1841-nji ýyllar arasynda garadaşlar Boldumsazda we Ýarmyş kanalynyň aşak taraplarynda ýylan etrawynyň demokratik günwatorunda ýaşaýardylar. Bular eýem daşy tarapy göçenden soň ýazylan zatlar. Galany 1830-njy ýyldan soň Hyýwa hanlarynyň içine girip şu ýerlere ornaşýarlar. Häzir hem garadaşlar şu ýylalda ýaşaýarlar köpüsi. Şu aýdşaly Ýarmyş kanalynyň aşak taraplary häzir şu taýda ýaşaýarlar çyndan. Ýarmyş diýip meçhiden bolmaly şu taýda. Eger bilýän bolsaňyz ýazyň. Günorta Türkmenistanda integam garadaşlarym bilen baglanşyk ýer atlary bar. Gökleňlerden öň Sumborda Gerkez oglaryny garadaşlar ýaşaýardy. Ýuwan galada garadaşy dere diýilen ýer we garadaşly gonamçylygy bar. Ýaşullaryň aýtmagyna görä, şu ýerlerdäki garry çynarlary garadaşlar ekipdirler. Soňra ahala tarap göçýärler. Soňam ýemreliler ýaly mäne çäçede ýaşaýarlar. Ondan soň tekiler bilen oňuşmazlyklar sebäpli Hyýwa göçmäne başlaýarlar. Ýolda Murgapda we Çärjewde galanlar hem bardy. Käbir Hyýwa gidip soň ýene Murgap etejene dolanyp gaýdanlar hem bardy. Indi häzirki ýylanlyda oturan ýerleri ilk göçüp gelen ýerinden 5-6 kilometr Demirgazykda ýerleşýär. Sebäbi olardan öň gelen ýemreli we ýomutlar olary azyrak ýokary goýupdyrlar. Ýylaldaky ýaşullaryň aýtmagyna görä garadaş sözüniň gelip çykyşy. Ýylal nirde ýa aýdyp geçişim ýaly Daşoz welaýatynyň ýylanly etrawy häzirki ady Aktepe bilen birleşip Aktepe boldy. Andalyp hem diýdi. Men özüm Ýylaldan ýöne ýemreli. Ýöne şu taýy garadaşlaryň iň köp ýaşaýan ýeri Ýylanly.
Ha näme diýipdir ýaşullar Garadaş söz hakynda. Ýazarlar bäherdende ýaşaýarlar, tekeler gelip goňşy bolup ýaşamak üçin ruhsat soraýarlar. Ýazarhan eger azyrak bolup ýaşasaňyz ýerleşerim diýipdir. Ýöne tekeler razylaşmandyrlar. Tekeler ýazarlardan sany köpdi, uruş bolmasyn diýip ýazarhan olara ruhsat berýär. Soňra düşünşmezlik dawa bolmasyn diýip ýazarlar ara Garadaş çekipdirler. Ýani ara çek bir-biriniň arasyna. Şu sebäpden hem adlary Garadaşly bolupdyr. Ýöne aslında ýazarlaryň ýaşan ýerlerinde şu gününde Türkmenistanda dağ eteklerinde Garadaşlar hem köp. Belki şu sebäpden hem bolup biler. Şu ad diýip bir çaklama bar. Garadaşlar bilen şyhlaryň baglanyşy. 1967-nji ýylda Ýylanlyda ýazga alynan maglumatlar bilen Bennesendäki maglumatlar bir-birine gawat gelýär. Bennesen ýerde Bennesen Gyzlaratda ýerleşýär. Bennesende şyhlar ýaşaýarlar. Birinji rowaýat Ýylanlyň Leninizm owasynda häzirki ady Ağaltyn owasy şo taýda ýaşaýan şyhlar hakynda gowy bilýän Gulmurad agadan. Onuň aýtmyşyna görä, şyhlar 12-nji asyrda töwereg ilki Daşow tarapda ýaşaýarlar, Horezmde. Garadaşlar bolsa, ýagny ýazarlar Günorta Türkmenistanda, Bendesende ýaşaýardylar. Şyhlaryň başynda Fahreddin diýen biri bar eken, Mongollar çözende olar Günorta tarap göçüp başlaýarlar. Şyhlar ören dindar halk bolupdyr. Günorta gelenlerinde ýazarlara duşýarlar. Fahreddin'e olar soň türkmençeleşdirip Pahir şyh diýip başlaýarlar. Dindar, güýçli adam bolan. Olar ýazarlar bilen düşünşeler bile ýaşap başlaýarlar. Soň Garadaşlar olara Bendesende ýer berýärler, sylaýarlar. Hatda gyýyz alşyp berişip başlaýarlar. Şyhlar öň kesekeler bilen hiç gyýyz alşyp berenok ekenler. Bular soň daý ýegen bolýarlar. Öňler türkmenlerde daý sözüniň halan men bir tarapy bardy, bir manysy bardy. Aýdaly bir güýçli bir taýpy, ejizrak taýpa çözup, olja alıp eýdip, gyýyz alıp gaçyp alanda. Soň ondan bolan çağlar daýlaryna daý diýjek bolanda daý diýmemäge diýipdirler, namys edip-de olaryň gyýyzdan gaçkydan üçin. Şoň üçin daý sözüniň şoň ýaly halan men tarap bar. Bu barada paýlaşypdym men Instagramda da hatda. Ýöne beýle mesele Garadaşlar bilen ýagny şyhlar arasynda ýok eken, bir-birini arkaýyn daý ýegen diýip gezipdirler. Ýöne elbetdedir oň ýaly bir daý sözüniň oň ýaly erret manysy ýok. Soňra tekeler gelip başlan soň Garadaşlar bilen arasy gowy bolan şyhlar olar bilen bile göçýärler. Esasy bölegi Bendesende ýakalýar. Ýöne tekeler bilen barış geliş etmändir şyhlar. Ondan soň Garadaşlar Günorta Türkmenistanyň her ýerine dağınıp ýaşapdyrlar. Wagtyň geçmegi bilen şyhlar bilen arasy gowy bolan Garadaşlar hem şyhlar ýaly sylanıp başlanýar. Märekelerde ýazarhandan kim bar diýip soralýan eken. Ýöne tekeler üçin olar şonda da saýry ýagny manysy keseki ýat gelmişek diýip saýry hasap edilýän eken Garadaşlar. Ýene ýaşullaryň aýtmagyna görä Garadaşlar bilen aýlylar garyndaş eken. Hatda ekiz doganlardan aýdýamyşlar. Ýylalda, häzir Daşowda Ýylalda Aqtepden tegem aýlylar bar. Aýlylar bilen baglanşyk ýer atlary hem bar. Ýöne aýlylaryň esasy bölegi Kakada galýana. Gaday diýip eşitdiňiz, şolar aýlyly, olar Kakada. Ýöne Daşow tarapda da şu Garadaşy ýemreler bilen bile göçüp gaýdanlar bar. Hatda gökleňler hem bar. Ýöne şu aşagda kartada görşüňiz ýaly Ýylaly şu Daşowda Ýylaly ýene aýlyly diýen owy bar. Gökleň diýip iki san owy bar. Aýlyly oý diýen owy bar. Aqtepeň ýanynda. Gargaladaky ýaşullaryň aýtmagyna görä gökleňler gelmezdenem Gargala, Garadaşlar bilen aýlyly we gereli taýpalaryny agdap geçýärler. Şo taýda ýaşapdyrlar. Hatda olaň Hazardagda gonamçylyk hem bar eken. Häzirki wagtda Demirgazykdaky ýani Garadaşlar, Ýylandakylar atalaryň Nur Garabaýyrda ýaşandyklaryny aýdýarlar. Emma özleri şo ýeriň anyk nerediğini bilen okenler. Çeşmelere görä Nur Garabaýyr, Nurota dağlarında Samarkandda bar eken. Tepeleriň ady Nur Garabaýyr eken. O ýerden Günorta Türkmenistanyna nädip geldiler, o hakda çeşme ýok. Belki 17-nji asyrda ilk Oğuzlar Altay Sibir tarapdan gelip başlan wagtlary Gündogordan gelip şo taýda azyrak ýaşandyrlar. Şo töwerekde soň Günorta'ya göçendirler. Şu çaklama hem bar.
O belli däl ýöne. Göktepe'däki Boğa depo owasynda Garadaşly ailelerin hanlarynyň gawurlary barmyş. Hurmont galanyň eýleri dolandyrýanlar Garadaşly ailelerin hanlary eken. Şo wagtlara. Hurmont Gökçe owasynda Garadaşly ailelerin ataly bile ýaşapdyrlar. Ahalda soň Garadaşlar da anyk ýaşady, ýani aýdyp geçdik. Bäherdende Orta Asyr şäheri Şehristam töwereginde, Şehristam Bäherdeniň 20 kilometr demir gazygynda otaýda gazyw agtarış işleri hem geçirildi. Ve şo taýda guýlara ýakyn ýerlerde ýaşadylar. Gowrubay guýsy, Gökköl guýsy hem gonamçylyklar hem bar şo taýlarda. Şu gaýtada görüşiňiz ýaly Mahtumly, Garrygala, Bendesen, Paro, Gyzlarbat, Bamy, Bäherden, Durun, Göktepe, Şehristam şu hemmesi Garadaşlaryň ýaşap geçen ýeri. Ýa-ni Şehristam diýen ýerim şu ýene. Bäherdeniň 20 kilometr demir gazygynda ýerleşýän gazyw agtarış işleri geçirildi. Oňa öň ýazarlaryň galasy diýildi. Ýazarlar ýaşaýatçynlar. Şehrislam, ýani İslam şäheri diýip ady bar. Isteseňiz baryp, ýakyn ýaşasaňyz baryp aýlanyp bilersiňiz, gyzyklanýanlar taryh bilen. Wagtyň geçmegi bilen Garadaşlaryň suw we ýer haklary galman başly ahalda. Soň hatda Ak Paşa döwründe hem şeýledi. 1800-nji ýyllardan soň tekeler olara entegem keseki saýry göz bilen garaýdylar. Her ahal owasyna Garadaşly bardy, ýöne suw haklary ýokdy. Ya baýlardan kirene yer almalydylar, ya başga täze yer tapmalydylar. Şoň üçin azrak maly bolanlar guma gidip günlerini görüpdirler. Galany bolsa köpetdagda düme bilen meşgulandylar. O ýerlere entegem Garadaşlyň dümesi diýildi. Dümeni bilmeýän bar bolsa, düme näme demek? Düme emeli usul bilen suwaryş däldi, ýagyşyň kömegi bilen suwaryp ekin-ekili ýagyş bilen. Sebäbi suw bolmany üçin Garadaşlar şo taýa gidýär. Düme bilen meşgullanýarlar. Düme ekini bilen. Garadaşlar iki bölümden ibaret bolup, olaryň biri uly, beýlekse kiçi diýilýär. Häzir Daşowdaky, ýani Ýylanlydaky uly Garadaşlar bir näçe owadan ibaret, kiçileri bolsa owanyň içindäki bir näçe öýden ibaret. Tireleri Däli, Köse, Bay, Kazy, Cüneyt, Arap, Ýakaly, Bamyly. Bu agzap geçenlerim beýleki taýpalary bilen ortak. Däli, Köse, Bay, Kazy, Cüneyt diýen zatlar başga taýpalarda bar bu tireler ortak ýöne. Başga taýpalarda türkmen taýpalarynda bolmadyk üýtgeşik atlar, tireler bar. Garadaşlar olar Nurullah bagty, orman, olar haýwanlar hem diýilýän eken. Tatran, Meňiş, Melişe, Sümösün. Şular mysal üçin üýtgeşik atlar. Beýleklerde ýok. Garadaşlar öňden bäri oturumly taýpady, ekrançylyk bilen meşgullandylar, alamana gitmediler. Geçişim ýaly häzir Garadaşlar Daşow welaýatynyň Ýylanly, häzirki Andalyp etrafynda ýaşaýarlar. Şu merkezinde owalarynda Garadaşly owasy öňkady bolşewik, Ağaltyn owasy öňkady Leninizm, Mahtumly Garly owasy, Recep Gulataýew, Gyzyltakal we şoň meňzeşi. Ine karty görüşüm ýaly şu Ýylanly ine, benim şu taýda ýaşaýan. Onuň Demirgazyk taraplarynda arkasynda ine Kazy, hatda şu ýa tirleriň atlary hem bar. Kazy, Garadaşly owasyny Arap diýip tire ady. Şu ýaşyl çyzygyň içi alynan ýerler köp agla we Garadaşlaryň oturýan ýaşaýan ýeri. Hasy ýakyn raýat görkezeýin Garadaşly owasy orman ine ýa-ni üýtgeşik bir tire ady diýdim men. Orman. Ýokary ýarymyş mesjid bar. Şu taraplar Arap. Şu töwereklerde Garadaşlar ýaşap oturýar. Ýene men aýdyp geçmedik ýerlerim owalarda atlar, tireleriň atlary bolsa, tesirlerde ýazarsyňyz. Garadaşlaryň özleri has gowular menden. Ýokarrakda Recep Gula İşan mesjidi hem bar. Men özüm dilçi bolan üçin Garadaş şiwesi hakynda bir zat aýdasym gelýär. Garadaş şiwesi bizim men ýemrel şiweme ýakyn. Sebäbi görüşüňiz Günorta Türkmenistanda biz bile ýaşadyk. Aliyeli, Göklen, Garadaşy bizim şiwelerimiz birimize ýakyn. Mesela üçin alyan, gelýän, baryan diýip şeýit gepleşimiz ýakyn bir-birimize. Ortak sözler bar. Mesela üçin ýemrelde ýok, ýene Göklen bilen Garadaşda ortak. Mesela üçin gidýek, barýak diýip gepleýler. Şolar ýakyn Göklen bilen zat Garadaşly. Kaka söz hemmesinde däde diýiz. Ve şoňa meňzeş zatlar.
Video biraz uzunrak boldy, indi guturaly. Biz türkmen hemmämiz dogan gardaş, agyny, uýu eke bibi, hemmämiz bir-birimiz bilen agzy bir ýaşamaly. Olam almaly, öwrenmeli taryhymyzy, geçmişimizi, geçmişini taryhyny bilmedik adam geljegini hem bilmez. Mahtumul atamyzyň goşgy bilen ýapaly. O goşgyda näme üçin şu bentde näme üçin hemme tire taýpa ýok diýip men aýdyp oturmaň, bir goşga hemme tire taýpany sygyryp bolmaýar we Mahtumul atamyzyň ýaşan döwründe we ýerinde oň töwerindäki iň uly iri taýpalar ýazyp geçipdir. Türkmenler bir ýere baglasa bili, Gurydan Gulzyny derýaý Nili. Teke ýomut gökleň ýazyr alili, bir paça gulluk etsek bäşimiz. Videonu we maglumatlary halan bolsaňyz paýlaşyň. Öz pikirleriňizi tesirlerde ýazyň. Meni göreniňiz üçin, dinläniňiz üçin köp sag bolun. Taňry ýalkasyn. Allah ýaryňyz bolsun.